Gipliyer Azatlyk Radiosu. Eferde maksat Ataýew bilen habarlar gündeligi. Aşgabatda dollar 14 manat polisiýa gazak unlaryny satýanlar soragy çekýär. Türkmenistanyň paýtagty Aşgabat şäherine polisiýanyň jinaýaty agtyryş bölüminiň gullukçylary şäherdäki sowda nokatlaryna aýlanyp, Gazagystanda öndürilen unlary satýan dükan eýelerini we satyjylary soragy çekýär diýip paýtagtdaky habarçylarymyz 2 aprel günü maglumat berdi. Agzalyan bu gürrüňler boýunça Azatlyk Radiosu Aşgabatda ýaşaýan synçy we ýazyjy Amamurat Bugaýew bilen söhbetdeş boldy. Gazagystany we Russiýa Federasiýasyna öndürilen unlaryň Türkmenistana getirilip satylmagynyň täzelik däldigini ýytan ýerli synçy, ýurtda geçen ýylyň dowamyny öndürilmegi gödeňinde tutulan buğdoý hasylynyň borçnamada kesgitlenen mukdarda ýygnanyp bilinmezligi, şeýle-de dollaryň gara bazardaky narhynyň barha ýokurlanmagy netijesinde ýurdun içinde alyjylara satylýan unyň bahasynyň umuman gymmatlandygyny aýtdy. Kazakistan'dan getirilen yokurförtlü uğurlar Aşgabat'ın bazarlarına çıkarıldı bir ürün. Devlet eğitimler dukanlarda değerli bellemeleri Kuhu eğitimler dukanlarda kazak uğurlar satılıyor. Yeni bellemeleri 2017. yılın ayağına 2018. yılın başına Aşgabat şehrine ulu bazarları mesela Çeke bazarı yavurması Aşgabat'ta Gulistan nivatlandırılan Önkü Orf bazarı Hazır ilçinde Mir bazarı deyip adılan bazarda rahatsız şol. Bu önümler beyleki ağabey karikler satılayan tekçelerin Kazakistan'dan getirilen uğurlar tuttular. Diýip ýerli synçy Bugaýew gurrun berdi. Şol wagtlar getirilýän gazak unlarynyň kagyz gaplary 1 kilogramdan ýa-da 2 kilogramdan ýerleşdirilip, olaryň 1 kilogramynyň 5 manatdan satylandygyny söhbetdeşimiz sözüniň üstüne goşdy. Muňa garamazdan fevral aýynyň ortalaryna agzalýan unlaryň Aşgabatyň sowda nokatlaryny duýurlukly derejede azalandygyny aýdyp ýerli synçy gurruna dowam etdi. Fevral aýynyň 2-nji ýarmyndan başlap Tuheçikden tukanlardan hem de bazarlardan Kazakistandan getirilýän un zorlayan ýa-da aýrylyk diýip Bugaýew belledi. Mart aýynyň soňky 10 günlüginden başlap gurrun edilýän unlar paýtagtyň sowda nokatlaryny ýene-de görnütyn artyp urýar. Şeýlelikde bu ýagdaý bilen baglylykda soňky döwürde polisiýanyň işgärleri bilen un satyjylarynyň arasyna düşünşmezlik ýygjamlaşyp başlaýar. Satıcılar hem de polisiyanın cinayet aktarış bölümünün işlerlerinin ağırlığına düşüşmezlik gittinse artık her gün senler bunun tutuş doğamına Bolya'da beylek vurvaları yanına devşli etrafın Sevda Edarası'nın vekili olan polisiya işyerleri gelip bazarlarda Kazakistan'dan getirilen unu katlayan satıcılardan, dükkan eylerinden unun nereden anlandığı hakkında dokument talep edýärler diýip Aşgabatly synçy belledi. Gurrundaşymyzyň sözlerine görä özlerinden edilen talaba satyjylar agzalýan unlary firmalaryň getirip özlerini hödürleýändigini aýdyp jogap berýärler. Polisiýa işgärleri bolsa şol firmalaryň aragatnaşyk maglumatlaryny soraýar. Şeýle-de sowda edaralaryň wekilleri hususy dükanlardaky we bazarlardaky un sowdagärlerinden unyň yaramlylygy barada sertifikat talap edýärler. Polisiýanyň jinaýat agtyryş bölüminiň işgärleri sowda edaralaryň wekilleriniň gatnaşmagyna satyjylar bilen geçirilen gurrundaşlyklar boýunça akt ýazyp derňegi resmileşdirýärler. Bu ýagdaýlaryň mümkin bolan sebäpleri barada un satyn alýan müşterileri we satyjylara salgylanyp gurrunga dowam eden ýerli synçy geçirilýän soňky derňegler boýunça 2 ýagdaý barada gurrun berdi. İlaçynla 2 ýyl gurruna meýrapdyr. O birinji gurruna hamany şol ullar Kazakistan'a önlerilmeýärmişin, o derek şol Türkmenistanyň özüniň un önlerýän ýörükde zawodlarynyň unlary Kazakistan'a önlerildi diýilýän kagzatlara ýa-da sintetik kaplara kapyryp satylýarmışyn diýip Bugaýew aýtdy. Satyjylaryň welin öz satýan unlarynyň hakykatdan Kazakystanyň getirilendigine güwa geçýändigini ýerli synçy sözüniň üstüne goşdy. İkinci urun Kazakistan'dan getirilýän unlar kaçak ýolu bilen, bir kanun ýolu bilen getirilip satylýarmyşyn diýilýän. Bu ýörüşe polisiýa işgärleriniň hem de bir sowda uramalarynyň etraf häkimliginiň desgli işgärleriniň hereketinden harap ýörüşden çent onunla şol Kazakistan'a önlerildi diýilýän unlaryň kaçak ýol bilen, ogry ýol bilen getirilip Türkmenistana satylýarlygy hakyndaky habara ananasyň edýär. Diýip Aşgabatda ýaşaýan synçy we ýazyjy Amamurat Bugaýew sözüni jemledi.